Şul öýe Guwanç doganymyzyň öýüne, ýagny Saýat etrabynda Garkynowa mähriban ildeşler. Şul öýe ine häzir kamera. Kabul olsun akylym. Maňa ýokmy sümenek? Maňa ýokmy? Kabul olsun jam. Aý, çagajyk sümelek getir ine şul öýümize. Nesip edenden geldik häzir ine başlaýas stanowkalara. Ine hormatly ildeşler, Biznes Türkmenistan kanalymyzda bu günem Saýat etrabynda ýaňky aýdan adresimizde 4 sany umny kamera bir komplektde ine şular ýaly tarapkasy i 80 metrem kabeli komplektiň içinde. Ine şu wagt häzir başladyk oglanlar. Ine. Ine hormatly ildeşler görşüňiz ýaly iki kamera şular ýaly goýuldy sebäbi ine bu kameramyz şu taraba obzor eder ýaly. Ine bu kameramyzam müşderimiziň öýüniň arka tarapyna aýnalaryna köçäni alar ýaly. Dowam edýäs. Ine hormatly ildeşler bu taýymyzam müşderimiziň ine şu taýyndan goýduk. Ine şu taraby görmesi üçin. Ine şu taýda stroýka gidip dur. Ine şu taraby görmesi üçin. Dowam edýäs. Ine bärdenem ine bu goýan kameramyzam ýa aýdyp geçişim ýaly hemmesi sesem alýar görünem akylly kamera diýileni. Ine şu tarabyny almak üçin müşderimiziň özüniň göräýjek ýerine şu taraplary bellegi bilen bile görkezýär. Häzir ine telefona zady çatypam görkezeris. Hmm. Ýenem, ýenem, çakal ýenem. Boldy. Gyrkyn, Boldy, kapy. gyrkyn. Ine şu wagt monitora çatyldy. Häzir telefona da çatylandy. Görkezýäs. Ine, hormatly müşderilerimiz, şeýdip ine kamerany telefona da çatyp berdik. Müşderimiziň akkuratny edip häzir bunu ýygnabam berýäs. Biznes Türkmenistan kanalyndan galyň.